Bismillahirrahmanirrahim. Möwlüt okymak Pygambarymyzyň dünýä gelen günlerini Pygambarymyzyň dünýä gelen günleri diýip goşgular okymak we Häzirlikde goşgular okymak we Salawatlar okymak, üýşüp-üýşüp sadakalar bermek Pygambaryň öz zamanynda, sahabalaryň zamanynda ýok, ony hemme kişi bilýär. Hatda möwlüt okaýan tagsyrlar, pirler-de aýdýar. Bärde bir patyşalaryň biri şony etmek gowy zat diýip, oňam şony ulamalar-da halapdyrlar, oňam bir towar ulamalar muny täýit edipdirler, ýagny kabul edipdirler. Ýogsa pygambaryň öz buýrugynyň eteginde, ýa Hulefaýy Raşidiniň buýrugynyň eteginde, ýa ashabyň buýrugynyň eteginde okuyaweriň, üýşeweriň diýip hiç ýok, oňa gürrüň ýok, ony şu okuýan tafsirleň özi-de aýtýar. Gowy düşünikli boldumy? Bir towar soňra okyp, bir patyşalaryň biri kän sygyrlar öldüripdir, mallar öldürip, sadakalar berip, oňa şo gün goşgular okyp, şo gün salawatlar okypdyrlar, oňa kän ulamalar Gowy zat diýipdirler Resullany ýada salýan musulmanlara diýipdirler. Bula bir umumylyk jogap. Emma indi gygyryp okymak Ymam Agzam gygyryp zikr etmeýärmiş. Gygyrman bir azana ejaza berýärmiş. Birde tekbir taşrikda. Emma o möwlidi Ymam Şafygyň mezhebinde gygyryp okymak bolýa, gygyryp zikr etmek. Oňam Emme Ymam Agzam okymýa, aýa bir adam gygyryp okysa Ymam Agzam şoňa günäkär diýýämi? Diýmeýä. Ymam Agzam sat içiňden okysaň gowy diýýä, içiňden okymak wäjip diýmeýä. O taýy bar ýöne. Düşündirip bildimmi? Ymam Agzam sen gaty okydyň, günäkär bolduň, men seni halamaryn diýip bijir zat ýok. Içiňden aýtsaň gowy diýýä. Biziň Buharadan gelýän pirlerimiz salawat okysa-da, zikr etse-de, her näme etse, şu Ymam Agzamyň özi ýanyk içinden zikr etýär, içinden aýtýar. Oňam Ýarjan aga Tahyrjanyň piri Hezret Şyh Şapygy mezhep bolansoň, oň öz piri okansoň bir-de okyýar, ýöne okan adama günäkär diýip bolmaýar, o-da bir musulmançylykda gaty zikr etmeklik ulkan pirligiň edýän işmişdik ahyr. Hatda Buharada-da ulkan pirler barmyşdyk, gygyryp-gygyryp zikr etýänmişdikler. Birje Behawetdin pir çykyp gitýämişdik aralaryndan, Behawetdin işan Nakşbend pir. Oňa muňa beýleki pirler aýtdyr, otur diýipdirler. Sen-de zikirde otur-da diýipdirler şu gygyryp okyýanlarynda. Oňa Behawetdin pir aýdypdyr, Inkar nemikönem, enkar hem nemikönem. Gaýta aýdaýyn, Inkar nemikönem, enkar hem nemikönem. Ýagny, özüm-ä bizire okyjak däl, okyýany-da günäkär diýmeýän diýipdir. Biz öz hak berýän jogabymyzda şo. Inkar nemikönem, enkar hem nemikönem. Özüm-ä gygyryp zikr etmeýän, etýäni-de günäkär diýmeýän. Şony pirler-de okyýanmyşdyk şoja. Gowy düşündirip bildimmi? Allah Tagala iman abruydan aýyrmasyn. Emme şo barada ulakal bilmeli zadymyz. Şu ýurdumyzda-da okyýanlar bar, okymaýanlar bar. Hudaýa şükür hiç dawamyz ýok, hemmesi gowy bolşup durus, hemmesi bilen mähebbetimiz bar. O möwlüt okyýarmyş, bu okymaýarmyş diýip agzalalyk salmak dogry zat däl. Okyýan okyýar, o salawat okyýar, gataňrak okyýar-da. Eger okyýan adam, eger okyýan adam, eger möwlüt okyýan adam, Bä bi Gurbanjan okymýar, bi günäkär boldy diýse, onda etýän işi haram bolýar. Okymýany degse, onda etýän işi haram bolýar. Näme diýip, Gurbanjan ertir namaz okymasa, muňa degseň jaýy bar. Öýle namaz okymasa, degseň jaýy bar. Neňki möwlüt okymasa degmeli. Düşündirip bildimmi? Şerigatyň buýruklarynyň içindäki zady bir adam etmese, melamet etmeli, käýimeli. Goý, bu möwlüdi okyn ýa muny kowuň-how, getirmäň diýse, onda öz etýän işi günäkärçilik, onda şerigaty artdyrdygy bolýar. Gowy düşündirip bildimmi? Iň gowusy, okaýan okaýar, okymaz okymaz, bir zamanda bar, mähebbet etmeli, agzybirlik etmeli. Iman abruydan aýyrmasyn, agzybirlikden aýyrmasyn, inşallah. Sorag berlende şo delillerini şo kitapdan, sahypadan aýdyp beräýse edýärdi özi. Okymaňmy okymasyzlygyňmy? Şunda okum okymasyzlygyň. Haýsyna delil? Ha, indi ýaňky aýdan gürrüňimiz Hidaýa diýen kitabymyzda bar. Ymam Agzam mezhep başymyz aýtdy ahy. Bir azany gygyrmaly diýdi, birde tekbir taşlygy. Biziň Hidaýa diýen kitaby ýitdi bar. Neler mollalar bilýändir Hidaýa diýen kitap. Şonda bar. Ymam Agzamyň özi bir azanda gygyryp bolýar diýýär. Allahu Ekber, Allahu Ekber azan çekilýär-de. Bir-de tekbir taşrikde, gurbanlyk günlerde namazdan soň aýdylmaýarmy şo? Emme başga ýerde Ymam Agzam ijaza bermeýär gygyrman. Şafygy mezhep ijaza berýär. Oňam ýöne ýaňky-da Ymam Agzam ijaza bermäni bilen okaýany günäkär diýmeýär. Biz Buharadan gelýän hem pirli hem ulamalar içinden okaýarmyş. Emma başga ýerden kürt bilen Arakdan, Türkiýeden gelýän pirleň bir topary gaty-da okaýarmyşdyklar. Üýşüp okaýarmyşdyklar. Aham, ýok, şu köneden Ymam Agzamdan gelýänini boljak ýok, içinden okaýamaz. Daşyndan okaýany-da günäkär diýmeli däl, agzalalykda döretmeli däl. Hak jogapda.